Assalamu alaykum mehriban ýeşler. Hormatly tomoşaçylar, aýdym saryň mehriban muştoklary. Türkmen owasy ýylymynda owady sahnada ýyllar aty gepleşigimiz siziň bilen. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda haýsy ýylda aýdym şeýmez çykyş eder. Oň üçin başga ýaýylma geçmeden Türkmen owasy ýylymynda owady sahnada ýyllar aty gepleşigimizde tomoşa etdiňizi dowam edin. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, owady sahnada ýyllar atly aýdym sady diýin jaş gepleşigimiziň biz bugünkü sanyny gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýol toý mekanyna ýadga geçirýär. Sözümiziň başynda türkmen halkymyzyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň watanymyzy aýdym ýollarda ak geljege tarap alyp barýan arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, ine şeýle ýaxşy arzuwlar bilen owady sahnada ýyllar aty gepleşigimizde başlaýar. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna çykyş etjek ýylly aýdym şeýmez bilen biz sizi tanış edýär. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan ýylly aýdym şeýmez Türkmenistanyň at gadanyň artisti Eldar Ahmedow. Eldar, owady sahnada ýyllar atly aýdym sady diýin jaş gepleşigimiziň bugünkü sanyny hoş gördük. Muhammed Oraz gepleşigimize çagyryň üçin size köp sag bolsun aýdýan. Bize şular ýaly owadan sahnalarda çykyş etmeni, ul mümkinçilikler döret berýän. Gahrman arkadağymyzy, arkadagly gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýan. Hormatly arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Alyp barýan işleri el mydama rowaşlyklary weslensin. Köp sag bolun Eldar. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim siň arzuwlaryňyza goşulýar elmydama sunuňata sarpaly gahrman arkadagly serdarly ýurdumyzda şirni owadyňyz toýlarda, bayramlarda, owady sahnalarda elmydama ýaňlanyp dursun. Indi gepleşigiň dowamynda näme aýdymlar ýerine ýetirmekçi? Men ilki bilen buýsan şulen gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyň alyp barýan tutumly işlerini tarif edýän şowkun aýdym bilen dowam edeýin. Ýygynym söýg aýdymlaryny wesläp dowam edersin. Onda gepleşigiň dowamynda bir näçe owadan söýg aýdymlarym ýaňlanar gepleşigimiziň başyna elbetde onda gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň beýik tutumly işlerini wasp edýän joşuny aýdym bilen gepleşige başlar, hazır bir ýerine düşer. Elbetde. Gepleşigimiziň dowamynda dörüjlük toparmadan taýýarlan şertleri we sowallarymyz we elbetde ondan soňra gepleşigimizi söhbetler şu arkaly dowam ederiz. Ulug weslen. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň mehriban muştoklary, owady sahnada ýyllar aty gepleşigimiziň başyny Türkmenistanyň at gadanyň artisti Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirjek. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň beýik ödüşlerini, ödegörşlerini wasp edýän joşuny aýdym bilen gepleşigimizde başlaýar. Türkmen owasy ýylymynda owady sahnada ýyllar aty gepleşigimizde tomoşa etmeniňizi dowam edin. Yalkın olup kalkan yan devadimde Odak yaşa arka
Eldar köp sag bolsun aýdýas, gepleşigimiziň başynda gahrman arkadaýymyzyň gahrman serdarymyzyň bir beýik ötüşlerini, ödegörüşlerini wasp edýän joşuny aýdym ýerine getirdiňiz. Şular ýaly mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadaýymyz, gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun. Biz aýdymçylarym şular ýaly uly mümkinçiliklerden peýdalanyp täze aýdymlar işleýär, owadan sahnalarda çykyş edýär. Fursatdan peýdalanyp gahrman arkadaýly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan alyp barýan işler elmi damar waşyklara wetlensin, janlar sag bolsun. Şu ýyl Pähim Paýhas ummany Mahtumul Paragy atly ýylynda da täze aýdymlar, täze şekilli aýdymlar näsip bolsa döre köwes bilen dinleýijilerimize ýetirer. Elbetde onda bizem size sunuňa dörejlik ýolunda bundan beýle müsünlükleň rawaşyklaň ýaran bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Indi Eldar şeýle arzuwlar bilen owaly sahnada ýyllar aty gepleşigimiziň biz ilkinji sahypasyna geçýär. İlkinji şertini Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, gepleşigimiziň birinji şerti bolsa SMS sowallar diýip atlandyrylýar. SMS sowallar sahypamyzda Eldar biziň tomoshaçylarymyzdan aýdymsa söýjülerimizden gelen bir näçe soraglar bar. Biz şol soraglary her gepleşigimizde taýýarlap, gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyza ýetirýär. Sebäbi aýdymçylarymyz bilen bagly gyzykly tomoshaçylarymyzda bir näçe sowallar bar. Esasy has köp berilýän sowallar, haýsy sowallar diýip pikir edýän? Has köp berilýän sowal näçinji ýyl, nerede doglan? Şuňa meňdeş soraglar köp berilýär. Elbetde aýdymçylarymyň şolary ýalyk durmuşy bilen bagly gyzykly bir näçe sowallar bar. Şol sowallar häzir biz taýýarladyk. Indi bize gelen sowallar sanardan kän. Biz şolaryň içinden 100 sanagyny aldyk, taýýarladyk. Endi siz häzir şu bir bilen 100 aralykda isleýän san belgiňiziň adyny aýdýaňyz. Elbetde bizem şol san belgilere gelen sowallar açyp size ýetirerdik. İsteseňiz 100-süni size ýetirip bilýäs. Ýöne 100 san sowal hem has köprak boljak. Şoň üçin biz saýlamak gerekli size goýýar. Bir bilen 100 aralykda isleýän san belgileriniň atlaryny aýtsaňyz. Başlaýaryň. Başlaýaryň. 1 2 7 9 10 15 77 80 99 100. Ene Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, 10 sany san belgine Eldar Ahmedow saýlady. Indi Eldar biz şol san belgilere gelen sowallar bir jemleýänçek tomoshaçylarymyz garaşdyrman oňa çyn aýdym ýerine ýetirip berseňiz, ondan soňra şol sowallary biz size ýetireriz. Bolýa, uly höwes bilen. Mehriban ileşler, aýdym sadyň mehriban muştoklary, onda Türkmenawa Sela ilminde owaly sahnada ýyllar aty gepleşigimizde Türkmenistanyň at gazanan artisti Eldar Ahmedow owadan aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam edýär. Dinleýän diýjalyň. Ondan soňra sizden gelen sowallar arkaly söhbetimizi dowam ederiz. Men seni düşümde görýän her gün en gowy arzumy haýallar ýaly goýa ganadaça uçup gelýärsiň ýüzlerin nurana melekler ýaly gidişime Sevgilim yanıma yaz baharda gel Eslesen tupanmy kışta garda gel
aşık yüreğim inceler ya gidişime gelenekler yanı gidişime geleriler yanı Ağır diyeceğin bilip hem geçip gittin benden gülüm Acap günler, battı günler, inni daşta benden gülüm Ağır diyeceğin bilip hem geçip gittin benden gülüm Acap günler, battı günler, inni daşta benden gülüm Gözlerimde bu yaşlarım yağmur deyin tepeler gülüm Beyle beni yakanların yüreğimi dinleyen gülüm Gözlerimde bu yaşlarım yağmur deyin tepeler gülüm Beyle beni yakanların yüreğimi dinleyen gülüm Halim yaman çıkıp yürün ayrılığın derdin gülüm Nire baksam senin yüzün gitme gözümden gülüm Halim yaman çıkıp yürün ayrılığın derdin gülüm Nire baksam senin yüzün gitme gözümden gülüm Gözlerimde bu yaşlarım yağmur deyin tepeler gülüm Beyle beni yakanların yüreğimi dinleyen gülüm Gözlerimde bu yaşlarım yağmur deyin tepeler gülüm Beyle beni yakanların yüreğimi dinleyen Gözlerimde yaşlarım yağmur deyin tepeler gülüm Beyle beni yakanların yüreğimi dinleyen gülüm Ene mehrbany ýeşler, hormatly muşaşlar, Eldar Ahmetowyň ýerine ýetirmeginde aýdym dinlediňiz. Eldar köp sag bolsun aýdýas. Indi biz 10 sany sowal jemledik. Indi sowallamada başlaýas. Ýanky işimiz ýaly has köp gelen sowallar bilen sowalymyzyň başyny başlaýar. Birinji sowalymyz. Eldar Ahmetow, siz näçinji ýylda nirede doguldunuz? Men 1988-nji ýylyň 13-nji iýuluny
Ewap vilayetinin Hocamaz etrafının Kırköylü owasynda doğdum. Jogap bilen bileşmez kanagatlananır diýip umyt edýäs. Ikinji sowalymyz ýetirýäs. Ikinji sowalymyz okan mektebiňiz, bilim alan mektebiňiz. Bilim alan mektebim Aşgabat şäheriniň 1-nji orta mektebini tamamladım. Düşnükli. Onda indik sowalymyz bilen söhbetimiz dowam edýär. Siziň pikiriňizçe zenan nime? Ýagny zenan diýen söze garaýşyňyz. Şahir aýdýar. Zenan nimek uyandır. Zenan nimek ejeňdir. Zenan nimek ýaryňdyr. Zenan nimek gyýgyňdyr. Zenan nimek dünýedir. Elbetde şol şahiriň aýdýan sözlerine gat ulmany bar. Çünki zenanlar biziň durmuşymyzyň bezegi, öýlerimiziň tuğy. Ýa-da arkadağımyzyň saýasynda, arkadagy, gahrman serdarymyzyň saýasynda zenanlarymyzyň güler ýüzi elmide ama gülüp dursun. Öý ojaklary awadan bolsun. Köp sag bolun Eldar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýas. Öýlerimiziň tuğu bolan, durmuşymyzyň bezegi bolan mähriban zenanlarymyzyň durmuşy hemişe elmide ama bahar bägülleri ýaly owadan bolsun. Indi biz söhbetimizi ýene-de tomaşaçlarymyzdan gelen sowallar arkaly dowam edýäs. Indiki sowalymyz şeýle. Eldar Ahmedow, siz täze eser, ýagny täze aýdym döredeniňizden soňra ilkinji dinleýijiňiz kim? İlkinji dinleýijim elbetde maşgalam, ejem kakym. Ýöne men iň gowy dinleýijim men mamam. Mamam gowy diýse men şol aýdym çykarýan. Öyle emmesine de gowy diýär ýöne sözümden aňýan men. Onda ilkinji dinleýijiňiz öz maşgalaňyz hemde mähriban mamaňyz. Elmidama şolary begenlerýän dinleýijimizi begenlerýän şolary ýalyk ileşmeli tarapyndan söýlüp dinlenýän eserleriňiziň sany kän bolsun. Eldar indik sowalymyzy biziň ileşimiz Magtymul Pragynyň goşgy setirlerini ýazyp ýollapdyr. Magtymul atamyzyň goşgy setirlerinden 2 setirini ýazypdyr. Galan 2 setiriniň dowamyny size goýupdyr. Dowam etmeli. Onda Magtymul Pragynyň goşgy setirlerini size ýetirýäs. Hak syýlamış bardyr onuň saýasy, çarpanyşar çölünde neri maýasy. Reň-mereň gül açar, ýaşyl ýaýlasy, gark bolmuş reýhana, çöli türkmen. Elbetde Muhammed Aras Magtymul atamyzyň bu goşgysyny bilmeýän adam ýokmy hadi? Dogry aýdýan, köp sag bolsun aýdýas, ileşmeden jogap bilen kanagatlanandyr. Indiki sowalymyz şeýle, Eldar Ahmedow, siz maşgalada näçe dogan we maşgalaňyzda näçe çagaňyz bar? Maşgalada men 2 dogan, özümden 2 ýaşyl agam bar. Agam ady Ýunus. We maşgalamda 3 tane çagam bar. 2 oglum, 1 gyzagym bar. Elbetde olara da siziň ýaly halkymyzyň söýgüsini gazanýan ilmide, günümizde, watanymyza, halkymyza bir gerekli, bir mähriban perdentler bolup ýetişmeýän tüýsürekden arzuw edýär. Indiki sowalymyz eýem biz şo san belgilen içinde çykan sowallarymyzyň biri ýöne onu da biz size ýetirmeli bolýas. O sowalymyz sport bilen baglanşykly. İleşme ýazyp ýollapdyr. Voleybol oýunyny her tarapda näçe sany oýunçy oýnaýar? Elbette voleybol oýunyny özümizden höwes bilen oýnaýar. Her tarapda 6 oýunçy. Jogap dogry. İleşmeden jogap bilen kanagatlanýar diýip umyt edýär. Indiki sowalymyz. İlkinji öz döreden aýdymyz we size has meşhurluk getiren aýdym. Haýsy aýdym? İlkinji döreden aýdymyz Gahrman arkadağımyzyň tagallasy bilen açylan Türkmenowat teleýaýlymyny Aşgabat diýip bir aýdym ýerine ýetirdim. Bu aýdymy maňa sazanlar hödürledi. O sazanlarymyzyň işleýän aýdymy şonu ilkinji edip Gahrman arkadağımyň açyp beren Türkmenowat teleýaýlymyny şonu ýerine ýetirdim. We dinleýijilerimizden o kabul etdi, o berdi. Bir bölejini dinlenip beräýin. Senin aýly geceň owadan, senne dünyam owadan, baqy bahary senne, döredýän eller owadan. Şolar ýa-ni. Nip size has meşhurluk getiren aýdym, haýsy aýdym? Maňa has meşhurluk getiren aýdym men öz pikirim. Halipalarymyzyň
aydymy ýağış ýagan giýjekden aýdym. 2010-njy ýylda Türkmenowat teleýylymyna täze ýyl bayramçylygyna niýetlenip film düşürildi. Şol filmde şol aydymy ýerine ýetdi. Bizim hem ýadymda düşýär, Ulföwes bilen tomoş etdik elbetde. Aydym saatüýjülenme de meýem jogap bilen ılalaşyp dogry diýip jogaplandyrlar sebäbi ýağış ýagan giýjekden olaydym bizim tomoşaçlarymyz tarapyndan hasam bir gadyryň söýgü bilen mähir bilen garşylanan aydymlaryň biri. Ýene bir ýola şeýle aydymlaryň sany kän bolsamy tüýsürümden arzu edýär. Indi Eldar innik sowalmy ýetirýäs. Innik sowalymyz biz bilýäs ýönüp tomoşaçlarymyz üçin gazyklydyr. Siz näçinji ýylda Türkmenistanyň at gadanyn artisti diýen adamy nasip bolduňuz? 2021-nji ýylda garaşdyrlymyzyň 30 ýyllyk bayramyna Türkmenistanyň at gadanyn artisti diýen hormatly ada nasip boldum. Fursatdan peýdanyp, edip arkadagy gahrman serdarymyzy biz aýdymçylara şeýle uly sowgatlar, şahser paýlar ýapýandy. Köp sowgatny aýdýan gahrman arkadagy serdarymyň janlary sag bolsun. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Elmydama bizem size gahrman arkadagy gahrman serdarymyň saýasynda mundan beýlägem bagtdan paýly, silagdan ser paýly bolup gezmeňizi tüýsürümden arzu edýär. Indi Eldar innik sowalymyz bilen biz söhbetimize dowam edýäs. Innik sowalymyz şeýle Eldar Ahmedow, siziň iň halayan naharyňyz, tagamyz haýsy nahar? Türkmeniň milli tagamy bolan palow Bolýar, düşnükli. Eldar Ahmedow, pasyllaryň içinde iň halayan pasylyňyz haýsy pasyl? Ýaz pasly, bahar pasly bolýan, gaty bolýan. Iň bolýan paslym şo. Görüjlügi adamsyna esasanam has bir ilham berýän, joşdurýan pasyllaryň biri. Ýa-ni daşdy görek, ýaşyl begras dona bürünip, gulgulälekler bilen açylýar. Demek bahar pasly bolýar. Indi Eldar tomoşaçlarymyzdan gelen sowallara biz size ýetirdik. Sowallarymyz şu ýerde jemlenýär. Hemde sözüň uturan ýerine saz başlar diýişi ýaly, gepleşigimizde siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam edäýil. Onda mehribany ýeşler, hormatly tomoşaçlar, biz gepleşigimizde Türkmenistanyň at gadanyn artisti Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirjek aýdymlary bilen dowam edýär. Diňläňdi ýalyň goý ýanglanjak aýdymlar saatlar köňüllere kerem, ýüreklere lezzet bersin.
sen gerek. Bolmaydın da can serek. Demirden bu yürek. Yakma gönlümü yakma. Bu sevgimiz kül olmasın. Ya da salın kül olmasın. Gönlü yara kalmasın. Yakma yüreğimi yakma. Meni otlara atma. O canımı yakma. Yakma gönlümü yakma. Yıkı koyup gitme. Meni terk etme. Yakma yüreğimi yakma. Meni otlara atma. O canımı yakma. Yakma gönlümü yakma. Yıkı koyup gitme. Meni terk etme. Yakma yüreğimi yakma. Uğrunda düştüm dillere. Çıkıp bilmerin nillere. Koyma beni bu dertlere. Yakma yüreğimi yakma. Benim yüreğim ecir çeker. Çaresizlik canım yakar. Gözüm yoluna bakar. Oh, yakma gönlümü yakma. Meni otlara atma, bu canımı yakma. Yakma gönlümü yakma. Yıkı koyup gitme, meni terk etme. Yakma yüreğimi yakma. Meni otlara atma, bu canımı yakma. Yakma gönlümü yakma. Yıkı koyup gitme, meni terk etme. Yakma yüreğimi yakma. Meni otlara atma, o canımı yakma. Yıkı koyup gitme, beni terk etme. Meni otlara atma, o canımı yakma. Yakma gönlümü yakma. Yıkı koyup gitme, beni terk etme. Yakma yüreğimi yakma. Eldar köp sağ bolsun aýdýas. Ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Sağ ol. Indi Eldar, biz gepleşigimizi ikinji şertimiz arkaly dowam edýäs. Gepleşigimiziň hem ikinji şerti mehriban tomoşaçylar SMS owallar diýip atlandyrylýar. SMS owallar sahypamyzda Eldar biziň gepleşigimiziň 0504 belgisine sizin yerine getirmenizdäki bir näçe owadan aýdymlar bar. Şol aýdymlary diňlemek isläp SMS ýollan aýdymsa söýüjlerimiz bar. Biz şolaryň içinde has köp istegillerlen 5 aýdymy saýladyk. Näder biz şol 5 aýdymy size getirýäs. Siz hem şolaryň içinden saýlap iýleşmediň istek boýunça yerine getirip berseňiz. Bale. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji hödürlüjek aýdymyz has köp istegillerlen aşyk men. İkinci gelsin. Üçüncü mayacan. Dördüncü ýagşy ýagan gijesi. Beşinci aýby ýok. Şo has köp isleg bildirilen aýdym aşyk men diýdiňiz. Aw. Şonu yerine getirip bereň. Eýdynam dowam edersiz. Ul höwes bilen diňler. Onda mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, ýörüýtip, siziň haýyşlaryňyz boýunça Türkmenistanyň atgadynyň artisti Eldar Ahmedov
aşyk men diýen şol owadan aýdym ýerine getirýär. Sizem dinleň diýin alın. Benim erkimi alın sen, sana aşık men, sana aşık men. Benim derdime derman sen, sana aşık men, sana aşık men. Ölüm gitme menden uzaklara, yalnızlıkta sensiz kalırım men. Seni sevip düştüm uzaklara, hicranlarda yanarım men. Ben halımdan haberim yoktur, sevgin yüreğime içime noktar. Bana anansan ananmasan hem, dünyada mende yaşılın yoktur. Elin erkimi alın sen, sana aşık men, sana aşık men. Benim derdime derman sen, sana aşık men, sana aşık men. Benim erkimi alın sen, sana aşık men, sana aşık men. Benim derdime derman sen, sana aşık men, sana aşık men. Geceler bakıp yıldızlara, senin gözün keşfini gör yere. Geceler batıp kaygılara, sensiz özümü yeki duyarım. Canım beni beyle kötündürme, taş deyip üstüme basıp görme. Ben seni şeyle söyleyene çal, sen ornun yüreğimin terinde. Elin erkimi alın sen, sana aşık men, sana aşık men. Benim derdime derman sen, sana aşık men, sana aşık men. Menden erkimi alın sen, sana aşık men, sana aşık men. Benim derdime derman sen, sana aşık men, sana aşık men. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, Aýdym Sadyň mehriban muştoklary, owaly sahnada ýylllar aty gepleşigimiz dowam edýär. Eldar ýerine ýetirip beren Aýdym üçin köp sag bolsun aýdýas. Haçanda adam o Aýdym dinlänne oňa hiňleneni duýman galy. Sebebi Aýdym Sad adamy ýaşadýar. Aýdym Sad adamyň ruhuny lezzet berýär. Seni kärde bolsaňam şirin Aýdym ýanglansa, elbetde adam ul höwes bilen dinleýär. Elbette sizem ýürüti gepleşigimiň başyndan bäri biri-birinden gowy aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Indi Eldar ahyrky şertimiz we ahyrky şertimiz arkaly gepleşigimiz dowam edýäs. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň ahyrky şerti bolsa SMS arzuwlary diýip atlandyrylýar. Gepleşigimiziň bu şerti Eldar SMS arzuwlary diýip atlandyrylýar. Sonuňa dörejülük äleminde zähmet çekýän bir näçe sunugy saatlarymyz we zenan aýdymçylarymyz we sunugy dörejülük wekilleri we dörejülük toparmaz 100 sany bir näçe sunugy dörejülük wekilleriň atlaryny taýýarladyk. Indi näder siz ýene-de bir bilen 100 aralykda bir 10 sany
san belginin adyny aýtsaňyz, ondan soňra bizim şol san belgilerdäki atlary açyp okar. Uluha wesulen. Hanany ýanqyaly 1 bilen 2-ne hukman taýlaýar. 1 bilen 2. 1 2 5 5 7 7 9 9 10 10 11 11 77 77 88 88 90 90. bolmy? Boldy. 10 sany san belgi. Indi biz şol 10 sany san belgilerdäki atlary açýas, okaýas. Gepleşimizin birinji san belgisinde Türkmenistanyň gahrmany, Türkmenistanyň halk ýazgysy şahyr Gözel Şagyly bar. Türkmenistanyň gahrmany, Türkmenistanyň halk ýazgysy Gözel Şagyly bar. Elmedama güler ýüzüňe solmasyn. Bundan beýlägem täze owadan goşgularymyza garaşýas. Galamyňyzyň uji ýeti bolsun. Köp sag bolun. Arzulyňyz hasyl bolsun. Ikinji san belgimizde Türkmenistanyň halk artisti Halipa Cemal Saparova. Cemal Halipamyz ediz arkadagly gahrman serdarly döwrümizde elmedama täze aýdymlarymyz ýanglap dursun. Köp sag bolun. Arzulyňyz hasyl bolsun. Bizim Halipa Cemal Saparova elmedama owadan ýurdumyzyň toýlaryny, bayramlaryny, ýurdumyzy, watanymyzy, gahrman arkadagly serdarymyzy wasp edýän joşuny eserleriniň ýene-de sanynyň kän bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Sag olun. Indiki san belgimizde bolsa Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarova. Läle Begnazarowany elmedama bahar bägülleri ýaly owadan durmuşda ýaşamagyny arzu edýär. Köp sag bolun, arzuwlar hasyl bolsun. Bizim arzuwlaryňyza goşulýas. Läle Begnazarova da berk jan saglyk, dörejlik üstünliklerini arzulaýar. Indiki san belgimiz Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Urduwa. Gülşat Halipa bilen kän konsertlerde çykyş etdik bir sahnada. Şu saýlan belgilemiň içinde Gülşat Halipa'na ma çykanda hasan begendim. Elmedama güler ýüzüňe solmasyn. Täze aýdymlarymyza garaşýas. Elmedama biziň sahnalarymyzy bezäp durun. Elbetde sahnalarymyzyň bedegi Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Urduwa bizim arzuwlaryňyza goşulýas. Indiki san belgimizde bolsa Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa. Züleyha Kakaýewa diýende şu ýerde bir zat belläp geçeýin. Züleyha bilen biz filmede düşdük. Şo filmde sevgi dünýädäki duýgularyň beýdi. Şulaýdym ýerine ýetiripdim. Züleyha size de sunat äliminde ul üstünlikler arzu edýän elmedama şu bolşuňyz ýaly şadýan, begenip sahnalarymyzy bezäk gezmeňizi arzu edýän. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim sizin arzuwlaryňyza goşulýas elmedama owadan milliligimizi, joşuny, watanymyzy wasp edýän aýdymlarynyň hasy sanynyň kän bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Indiki san belgimizde bolsa Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowa. Dilber Rahmanowa şeýle şadýan denan bundan meýlägem diňe şadýan bolup ýaşamagyny tüýsüremden arzu edýän täze aýdymlaryna garaşýar. Owadan aýdymlar döredip dinleýijilerini begendirip gelsin. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim sizin arzuwlaryňyza goşulýas. Sonuňa dörejilik äleminde ululy üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Indiki san belgimizde bolsa Türkmenistanyň halk artisti Sahyrdursun Hojakowa. Sahyrdursun Hojakowa aýdymlary diýseň owadan bir-birine süýj aýdymlary bar. Sahyrdursun diýende bir bizim ejelerimizi wasp edýän şeýle owadan aýdymlary bar. Bundan meýlägem şu öňküler ýaly süýj aýdymlary kän bolsun dinleýijilerini begendirip gelsin. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hemde ýene-de mehriban käbelerimizi, mehriban elelerimizi taryp edýän şeýle biri-birinden şirin aýdymlarynyň sanynyň kän bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Sag olun. Indiki san belgimizde Türkmenistanyň at gazanan artisti Bibi-Nur Aşirova. Elbette Bibi-Nur Aşirowany tanayan ol destan aýdymçy. Bundan meýlägem owadan aýdymlaryň üstünde işläp watanymyzy wasp edýän, ediz arkadagy serdarymyzyň alyp barýan owadan işlerini wasp edýän aýdymlarynyň izi gür bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indiki san belgimizde şahyr denen Türkmenistanyň
at kazanan medeniyet işgäri Nurgözel Gozlyba. Nurgözel Gozlyba şahir denen onun goşklaryny näçe aýdymlar döredildi. Bundan beýlegem owadan goşklaryna garaşýar. Elmydama bahar bägülleri ýaly. Owadan bolun galamyňyň oje miti bolsun. Arzulyňyz hasyl bolsun. Biziň ahyrky san belgimizde bolsa Türkmenistanyň at kazanan artisti Jahan Tagyba. Jahan Tagyba diýenizde Jahanyň ýylgyrşy, gülüşleri, şadyan aýdymçylar bolup bayramçylyklarda çykyş edemizde elmydama gülüp şadyan gezýän diýen şu ýylgyrşyny ýaly ykbalam emeşesinde ýylgyrdyp geçsin. Arzulyňyz hasyl bolsun. Bizem Jahan Tagybasyň o dörüjlük äleminde ulus sünükler arzu edýär. Näildar şu siziň saýlan 10 sany san belgiňizdäki bir näçe sunuň dörüjlük wekillemizin sunuň saatlamyzyň atlaryny agdadyp sowa tökbünde bir gow aýdymlardan ýerine ýetirip berdiňiz. Ulu höwesle. Kalbimi yaksa da ağrı sevlerim
Eldar, köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetiren aýdymyz üçin owaly sahnada ýyllar aty gepleşigimiziň bu sanynda aýdym sağ söýjülerimiz üçin bir näçe owadan aýdymlary ýerine ýetirdiňiz, taýýarlan şertlenmede, sowallamada jogaplandyrdynız. Gepleşigimiziň bu sany ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyrynda gepleşigimizde gelip ýerine ýetiren aýdymlarymyz üçin köp sağ bolsun aýdýas. Mundan meýlegem sunuň dürüjlük äleminde diňe üstünlüklerin, rowaşlyklaryň, ötüşleriň size hemişe yaran bolmagyny, elmydama diňleýijilerimiziň, aýdymsa söýjülerimiziň söýgüsini gazanýan şeýle owadan aýdymlaryňyzyň sanynyň kän bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Köp sağ olun Muhammed Nura. Ne bir şeyle ajaýyp döwürde ýaşaýar. Şular ýaly bize durmuşy peşkeş beren gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyň janlary sağ bolsun. Alyp barýan işler, elmydama rowaşlyklary weslensin. Bize edilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp täze aýdymlar dörederiz. Watanymyzy wasyp edýän, gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarymyň alyp barýan ajap işlerini wasyp edýän aýdymlaryny işläp diňleýijilerimize ýetirer. Köp sağ bolun Eldar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi Eldar, gepleşigimiziň başynda gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň bir beýik ötüşlerini, ödegörşlerini wasyp edýän joşuny aýdym bilen gepleşige başladyk. Elbette ulu höwes bilenem diňledik diýseň bir ýerine düşen aýdym. Mümkin bolsa gepleşigimiziň ahyrynam şol aýdym bilen jemläýeli. Ulu höwesle. Onu mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar, gepleşigimiziň ahyryny Türkmenistanyň at gadanan artisti Eldar Ahmetowyň ýerine ýetirjek. Edid arkadamyzyň beýik ötüşlerini, arkadaly gahrman serdarymyzyň ödegörşlerini wasyp edýän joşuny aýdym bilen gepleşigimiziň biz bugünkü sany jemleýär. We gepleşigimiziň ahyrynda türkmen halkymyza şeýle sowulma ýaly, baky bahar ýaly döwür peşkeş beren, türkmen halkymyzy bagtyň gujogyna ýaşadýan, türkmen halkymyzyň milli lideri gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryny görüşýänçe hoş sag bolun.